Mehribanlar ine size söz verişimi diýeli, ýene de biz siz bilen owadan goşgular bilen dinläň, lezzet alaň. Entek gidersiň öýtmedim. Meni munda ýalňyz goýup. Derdimi sana aýtmadım. Birden sen gynanma diýip. Ýyllaň ýumagyny çözmedin. Diýdim, dokudum düzledim. Sana kän yalan sözledim. Birden sen gynanma diýip. Göýe gam ýok deýserimde. Hemmedat yerli yerinde. Elmadam bagtly göründüm. Birden sen gynanma diýip. Sen gittin, soňlanyna aýdym. Goş goýmay bir mahal goýdum. Soň ýene ýazaýyn diýdim. Birden sen gynanma diýip. Ýykdylar meni, duýmadım. Ünsüňi sowdum, güýmedim. Meni gallaryň diýmedim. Birden sen gynanma diýip. Dogrumy? Ýalňyş iş edip, ýazsam syrymy paş edip, eje men şeýdip ýaşadym. Birden sen gynanma diýip.